Aman halife sağ ol, gururumu devam etsin. Gururumu devam etsen, bizim başka da kardeşlerimiz, sulmo dişkarları, şular yali uruşta edermelik görkötpürler. Ahal taraftan ora sopif diyen bir gelecekte umit bildirleyen yaş bakşı bolupdyr. Ene şol neresi uruşa gidip, şo taýda agyr söwüşlerde wepat bolup ýerine gaýtyp gelmändi. Ene mar tarapdan wekil walardan Atoraz diýip bir bagşy bolan ýaş bagşy şo döwürde. Ene olam öýlenenine ýaňy 3 gün geçenine şonu uruşa gitmeli bolýar. Şo uruşa gitmek üçin ýolagçy otlusyna bilmek üçin ýanky mendile çykanlaryna muny ugratmaga gelýär. Şo täzeden gelini, ejeti, ýene howatlarlary. Ondan şo maşgalatynyň dözmän bir şolar ugra diýanlaň ýolbaşçynyň ýanyna baryp ahyr öz arzyny aýtmaly bolýar. Ondan sonra ýanky ýolbaşçy munyň ýagdaýyny düşünüp ýene muňa bir gün galmagy uruşdan peşkeş berýär. Ýene şonluk bilen şol iýje galyp ertesi ondan täzeden uruşa gidýär. Şo uruşy başdan aýak geçirip soň gaýdyp gelýär tagaman, gelmem öz ýurduny, öz obasyny gatkan işler edýär. Öz atly bagşy bolýar, Atoraz diýip bilen eşdýär, gowaý diýen magşydy. Ýene şuň ýaly bizim kardeşlerimiz şeýle söwüşlere gatnaşyp özlerini görkezden adam.